Salam mehriban dostlar. Ne yankı introdan soň aýtmagy sözüm galanyk ýöne gysgaça söz bilen salamlaşdym. Inem aýdaýyn. Görýäňiz elbetde öňküji ýer, öňküji brand Lexus. Şeýle hem ýöne IS-del inni IS tapawutlanýar. Ýöne men özüm hususalykda IS-den beýle zatlara garaşmadym. Video dogrulygyna tomaş edin we näme hakda gurrun edýänim bilersiňiz. İlkinci başlamaly zadymyz öňünden daş keşinden başlaly 4 metrden täherrak ulrak. Ine görýäňiz IS elbetde bir näçe ýyl bar öz önümçiligini dowam edýär. Şu görýän edil öňünden aýrylan. Şu görýän markaňyz bolsa 2018-nji ýyl öndürilen. 2016-njy ýyldan bäri şunyň ýaly görnüş restyling edilip, şunyň ýaly görnüşi öndürilip gelinýär. Diňe Ýaponiýada we Ýewropada öndürilýär. Ene görüşiňiz ýaly Ýaponiýada öndürilen komplektasiýalaryň bir näçe komplektasiýa tapawutlanýar. Ene biziň hususalykda F-Sport. F-Sport 200T. Bu nämeler başarýaka? Näme üçin şeýle diýildik? Meselem ýa IS-den datdan ýetgeşiklik näme? Ähli soralyň hemmesine bilelikde jogap tapýar. Onu nädir men kapodyny açan oňa çeltidem garaşyň bir ada çyk. Tak, gelin näme görýäs? Ene içki ýagdaý birinji belläsim gelýän zat edir şu Lexus-yň meýetiniň gurrun berşýaly öň Mercedes C-şkasy bar eken C-Class. Şondan soň onu satýar we gönüşüňe geçýär. Indi diýjek bolýany şondan şuňa geçen ýetgeşikän bildirmäler. Onam näme üçin sebäbi hakykatdan görýäňde häzir kuwatly akkumulýator edil nemis maşynlarda akýaly aňyrda durýar o çetde. Indi hususalykda motoryň özü bardy aýdamyzda ikilik motor, ýöne turbo motor bar we 245 at güç. Mesela 245 we birden ýüze razgonam 7 sekundda. Şeýle diýjek bolýarmy 7 sekundda ýüze çelli barıp bilýän bolsa, onda ikilik motorym şuňa dogrulygyny ýetik diýmek manyny berýär. Ýapalyň başga bir ýerde aýtmaga, bellemäge zat ýok. Avtomobiliň optikasy bardy aýdamyzda öňkü çyralary dogrulygyna svitadiot, häzir kuwatda görýäňiz. Svitadiot we bir näçe mümkinçilikler bar. Meselem öňündäki sürje päsgel bermezlik mümkinçiligi, aýlawlarda çala bir ugolyny aýlamak mümkinçiligi bar. Şeýle hem bärde özüňden gaşyny man hadawaýagy hemme zady görýäňiz. Bärde bir ýokdat dumana garşy protivtumanniklar ýok. Näme farlaryna geçdik? Näme farlar bardy aýdamyzda, dizayn bardy we läsim gelýär. Kime ýarapdylar, kime ýaramandylar. Ýöne Lexus öz trendini, öz dizaynyny gaçyranok. Bulam dogrulygyna svitadiot we aşagda da iki taraply protivtumanniklaryny görýäňiz. Umman farlar bardy aýtmagy şu, gelenmede görä bagajyny gör, ködeýin men size. Ne knopkasy şu ýerde ýerleşýär. Ene setkaly bar elbetde, munam aýrýas weli meselem içi dolu. Dogrulygyna näçe bolýar? 480 litr. 480 aşagda da patpolya bar we полноценный запаскасы var. Inem tekerleri, clearance we podveskası barda. Essa tekerleri razny şirok 18 döýümlik, hemmesem clearance azajyk pisrek 135 cm 10,5. Ýöne biziň ýolumyz üçin bolýar, normal. Podveskası barda aýdamyzda öňüne öz başdaklaýyn goşalandyrylan rычaglary öter, ýerinde de köp rычaklaýyn. Olaram öz başdaklaýyn. Men düşünýärsiňiz diýip ümid edýär. Ine mehriban adamlar, şu adam yerleşdik avtologa görüşüňe diýäli. Özüm öňkü hatarda oturýan. Görýän zatlarmy da özüňiz hem tinleýänsiňiz. Oturaňda öňkü iki hatarda esasan sürücü üçin rahatlyklar, oňaýlyklar, ählisi döredilen rul bardy aýdym dene meselem. Özüňizden belki diýilýänsiňiz şu wagt rul koja daşyny koja bilen örtülen dogrudan we ýüzünde de bir näçe multimedia we içki sisteminde dolanýar düğmeleri bar. Öňündäki pribor panelle görsek strelkalar bar, ýöne edil orta arasynda görýäňiz. Orta arasynda da içki monitordur. Bartaway kompýutere jogap berýär olar. Başga da bärde esasan salonyň içi IS-i has bir çekkä ýakyndyrak edýär. Ýöne o hiç ýyly meňdeşligi meň pikirimçe ýok diýsegem bolar, sebäbi baglanşykly zatlar ken, ýöne aýratyn baglanşykda tapawutlanýan adam ken. Bärde multimediaň ekranyny görüp bilýäňiz, ol elbetde joýumy ýalňyşmasam 6-7 joýumlyk, ýöne 10 joýum görnüşlerim gelýär. Onu dolandyrmak üçin mene şu ýerde ýörüýte şaýbaçyklar bar, şu şaýbalar bilen dolandyrýar. Bärde klimat kontrol 2 zonaly klimat kontrol, öňkü hatar we ýet hatar üçin. Indi içerki öňkü podlokotnik bar, 2 tane podstakannik bar. Bärde sport, normal, eko oňaly bir näçe rejimlerde çalyşyp bilýäňiz. Geçiriş korobkasy bardy aýdamyzda AKPP 8 basgançyklaryň avtomat korobka передач.
İz Katar bardaydım da görüşüňiz ýalany podlokotnik dur, onda da 2 tane podstakanik we basýan knopkasyny böl çykýar. Galan ýerlerim olam edil arasda derden, çist kojadan ýasalan emele gelen zatlar, indi ellemeli zat näme berdi. USB portlary, mümkinçilikleri, ýagdaýlary şeýle, audio sistemi AUX we berdi, şeýle hem Apple CarPlay, Android Auto gönlüň baglanýar, hiç ýeri kynçylygam, soraglarym döredönok. Hakykatdan hem sporda hasy ýerler, sporda hasy ýakyn adamlar üçin gerek avtomobil, şolar üçin niýetlenen esasan. Lexus ýene diýişim Lexuslygyny bildirýär. Özüniň näme üçin Lexus diýilenini dollugyny beýan edýär. Näme ährivallar, size 2018-iň Lexus IS barada da hemme bilýän zatlarymyzy aýdyp berdik, gönüňizden turandyrdyk umyt edýär. Galan zatlarym onna innik gepleşiklerimizde görüşýänçe hoşda bolun, saglypda görüşelim.